Türkmen häkimetleriniň aýal gyzlary gözegçiligi güýçlendirip, olaryň dasky kesbini döwlet derejesinde görülip esidilmedi gadagynçylyklary girizmeginden soň, polisiýa soňky günlerden bäri bu çäklendiriji düzgünleriň berji aýdylsyna gözegçiligi güýçlendirdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan raýatlar munyň para berimi, korrupsiýa hem ýol açýandygyny belleýärler. Bu ağırlıkta Türkmen hökümetiniň aýal gyzlaryň hak hukuklaryny çäklendirmek boýunça alyp barýan siýasatyna sosial ulgamlarda garşylyk görkezilýär. Geçen dynç günleriniň dowamında Türkmenawadyň köp gatnawly awtobus duralgalarynda polisiýa reýd geçirip aýal gyzlaryň daşky keşfini barlady. Kim goşmaça kirpik goýduran bolsa, dyrnaklaryny boýadan bolsa, olar polisiýa bölümine äkidildi. Dip bu ýagdaýlary saýat bolan yerli ýaşaýjylaryň biri 2-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar täwäpli şahsiýetini aýan etmezligi soran söhbetdeşimiz polisiýa äkidilen bir tansyna 500 manat jerime ýazylandygyny, şeýle-de isleýän ýerine arz etmek bilen haýbat atylandygyny sözüne goşdy. Habarçymyz mundan öň döwlet idara kärhanlarynda isleýän aýallara saçlaryny boýatmajakdygy, emeli kirpik goýdurmajakdygy, dar köýnük giýmejekdigi ýaly çäklendiriji düzgünlere boýun bolmaga razydygy barada dilhat ýazdyrlandygyny, oňa gol goýmakdan ýüze urenleriň hem iş ýerlerine göýberilmeýändigini aýtdy. Dilhatyna diňe bir iş wagtynda däl, eýse eger işden daşary hem bu düzgünleri berjay etmän zähmet çeken ýerime ysnat getirsem, işden çykarylmagma razyçylyk berýärin diýen şerti hem goşupdyrlar. İşleýän ýerimizde her gün ir bilen daşky keşfimizi gözden geçirip, soňra edara goýberýärler. Ýöne bu düzgüni aýal gyzlary gorkuzyp para almak üçin ulanýanlar hem bar. Diýip söhbetdeşimiz belledi we şeýle haýwatlary esasan polisiýa işgärleriniň edýändigini sözüne goşdy. Azatlyň ýurduň beýleki künjeklerindäki habarçylary hem soňky günler aýal gyzlaryň dasy kesbine girilen gadagynçylyklara gözegçiligiň güýçlenendigini tasdiklaýarlar. Aşgabatyň döwlet idaralarynda her gün ýerden aýallaryň daşky keşfi içkin gözden geçirilýär. Egerde kemçilik tapylsa, işe goýberilmeýär, ýygyny düzetmäge iýerilýär. Iş gününiň dowamında hem daşardan duýdansyz barlykçylar gelip bilýär. Hökümetiň daş keşf talaplaryna gabat gelmeýän aýal gyzlary ýüze çykarsalar, edaranyň ýolbaşçylaryna bellik edýärler. Dip bu ýagdaýlary başdan geçiren Aşgabaty denanlaryň biri 2-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Paýtaktly habarçymyz şeýle baraglaryň köçelerde jemgyçilik transportynda hem geçirilýändigini aýtdy. Ulagyň öň ýolakçy oturgugyna aýal gyzlary mindirmek boýunça gadagynçylyklaryň girizilmeginden soň indi polisiýa şahsy ulaglary saklap, umuman ulagdaky aýal gyzlaryň sürüji bilen garyndaşlyk derejesini hem barlap başlady. Görnüşinden indi şahsy ulagda diňe sürüji bilen ýakyn garyndaşlygy bolan aýal gyzlary mindirip bolýar. Dip Aşgabatly söhbetdeşimiz belledi. Bu ağırlıkta polisiýa gözellik merkezlerine hem aýlanyp, aýal gyzlary bu hyzmatlary hödürlemek boýunça gadagynçylyklary bodan hünärmenleriň jogapkärçiligi çekiljekdigini duýdurup başlady. Türkmenawadyň gözellik salonlarynda zähmet çekýänlere aýal gyzlaryň daşky keşfini timarlamak boýunça hyzmatlary hödürlemejekdigi barada dilhat alyndy. Muny birinji gezek bozanlara 500 manat jerime salynjakdygy, ikinji gezekde bolsa 15 giýje gündüz tutsaglyga alynjakdygy duýdurulýar. Dip bu ýagdaýlardan habarly söhbetdeşimiz aýtdy. Häkimetler dil üstü bilen ýöredýän bu gadagynçylyklarynyň sebäplerini düşündirmeýär. Azatlyk degişli döwlet idaralaryndan, sultanda häkimliklerden, polisiýadan hem bulary barada kommentariýa alyp bilmeýär. Bellemeli ýer bu çäherler täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň işe giresmeginiň we ýurduň içeri işler ministrliginiň başlygynyň çalşylmagynyň ýa-da gabat geldi. Sol bir wagtda sosial ulgamlarda türkmen ulanjylarynyň arasynda häkimetleriň aýal gyzlaryň hak hukuklaryny çäklendirmegi belli bir derejede garşylygy hem döretdi. Ulanjylaryň käbiri hukuk toparlary tarapyndan adam hukuklaryny, raýat azatlyklaryny berk çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistandaky aýal gyzlara garşy alınıp barylýan häzirki kampaniýany orta asyr nadanlygy bilen deňişdirýärler. Häzirki wagt Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Dursultan Taganowa türkmen häkimetleriniň bu çäklendirmelerini esasan hem erkek oglanlaryň we asy dinçileriň arasynda goldaýanlaryň hem bardygyny, emma bu gadagynçylyklara garşy çykýanlaryň has köpdigini belledi. Aýal gyzlarymyz gatnaýgylyk bildirýär şu edilen zatlara bizim alyp barýan işlerimize de goşulman, gradansiýa edip oturan adamlar hem soňky döwür gelip efirler yaman köp görülüp başlady. Göne efire goşulan adamların sany köpelip orada. Täze gelin göýnek giymeli däl, akly bas.
Ondan sonra manikür etmeli değil. Botoks, yağlı zatlar gadağın edilen için nägilelik ulalıp başladı. Ayal kızların arasında. Aydışım yağlı dindar kesimler doğru ediptirdi ya. Golda yağlar, dinçiler. Yani halkın arasında şu bolyan zatlara nägilelik köpeli uğradı. Deyip Taganova 2. maýda azatlyk bilen geçiren söhbetdeşliginde aýtdy. Türkmenistanda ayal ýyzlary gönükdirilen bu gadaganlyklar Türkmenistanyň BMG Denanlar Edarasynyň ýerini ýetiriji geňeşine 3 ýyl möhlet bilen agza bolmagynyň 1-nji ýylynda amal edilýär. Türkmen häkimetleri koronavirus aladalar sebäpli girdilen karantin çäklendirmelerini gowşadyp başlan bolsa-da, raýatlaryň maska rejimini berjay edişine gödökçülükleri barha güýçlendirýär. Aşgabatyň köçelerinde maska giymeýän adamlara jerime salynýar. Kanun goraýjy edaralaryň wekilleri şäheriň käbir orta mekteplerine reýtleri geçirip, maskasy ýa-da maskany talabalaýyk giymedik okuwçylara pul jerimesini salýarlar. Şuňa meňdeş reýtler ýurduň ahal welaýatynyň käbir etraplarynda hem geçirilýär. Häkimetler daşar döwletler üçin ýurtda karantinin gowşadylýanyny elan edýär. Ýöne olar karantini gowşasalar da raýatlara gödöwçüligi barha güýçlendirýärler. Häzirki wagtda Türkmenistanyň raýatlary gorkastyna ýaşaýar. Olary jerime salynýar. Olar polisiýa bölümlerine alınıp gidilýär. Diýip paýtagtly bir ýaşaýjy aýtdy. Aşgabatly okuwçylaryň we molimlaryň ençemesiniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä, geçen penşenbe güni kanun goraýjy edaralaryň wekilleri orta mekteplere duýdansyz reýt geçirdiler. Sınıf otogunda maska giymeyen ya da maskasyny doğru giymeyen okuwçylary anyklamak maksady bilen geçirilen bu reýtlerde ören köp okuwça pul jerimesini saldylar. Diýip 15-nji orta mektebiň bir bilim işgäri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä sınıfda maska giymek baradaky düzgünü bodan okuwçylaryň her birine 20 manat möçöründe pul jerimesi ýazyldy. Enatalar bu jerimeni bank arkaly tölemeli boldular. Olar bank hyzmatlary üçin hem goşmaça 1 manat törediler. Bu jerime enatalara jemi 25 manada düşdi. Diýip Aşgabatly ene anonimlik şertinde beren maglumatynda aýtdy. Bu aralykda habarçymyz Aşgabatda koronavirus bilen keselleýänleriň köpelýänligi barada maglumatyň ýokdugyny hem habar berdi. Bir döwür COVID-19 bilen keselleýän näsaglardan dolan Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynda hem näsaglaryň aglabasy içege infeksiýasy, hepatit we meningit ýaly keseller bilen näsaglan syrkawlardan ibaret diýip bir saglyk işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz maska düzgünini bozup köpçülük yerlerde maska giymeyen raýatları anyklamak boýunça reýtleriň ahal welaýatynyň käbir etraplarynda hususan da kakada hem geçirilýändigini habar berýär. Bu reýtler köpçülükleýin geçirilýär. Maska düzgünini bozanlara jerime salynýar diýip yerli ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde 2. maýda gurrun berdi. Türkmen häkimetleriniň maska düzgünine gödökçüligi güýçlendirmegi ýurtda koronavirus aladalar sebäpli girdilen karantin çäklendirmeleriniň gowşadylyp başlanmagynyň ýanyna gabat geldi. 26 aprelde Libap welaýatyna habarçymyz Sewitde badarlaryň açylyp başlanandygyny habar berdi. Munyň netijesinde Türkmenabatdaky iň uly 2 badar, 4-nji we 5-nji badarlar gaýtadan açyldy. Türkmenistanda teatrlaryň we konsert zallarynyň, dukanlaryň we sowda merkezleriniň, restoranlaryň we kafeleriň açylýandygy barada 25 aprelde hökümetçi Orient we Türkmen portal neşirleri hem habar berdiler. Neşirler bu düzgünleriň 1-nji maýdan güýje girýändigini aýdyp, köp adamly yerlerde maska rejiminiň saklanyp galýandygyny bellediler. Pandemiýanyň başyndan bäri öz çäginde koronavirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýän Türkmen häkimetleri 2020-nji ýylyň iýulynda ýurtda bir karantin çäklendirmelerini girizdi. Häzirki wagtda Türkmenistanda badarlaryň, sowda merkezleriniň we güýmenje yerleriniň ençemesi gaýtadan açylan bolsa-da, içerki awtobus, otly we uçar gatnawlary henizde karantinden öňki iş tertibinde işlemeýär. Şeýlede Türkmenistan pandemiýanyň başyndan bäri adaty halkara ýolagçy uçar gatnawlaryny häzire çenli dikeltmedik. Sewitdäki ýeketäk ýurt we dünýädäki sanlyja döwletiň biri bolmagynda galýar. Mukaddes Ramazan aýynyň tamamlanmagy bilen Türkmenistanyň Orada bayramy bellenip geçilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow 29 aprelde Türkmen halkynyň milli bayramy bolan Orada bayramyny 2. maýda bellemek barada permana gol çekdi. Döwlet medeniýeti Türkmen prezidentiniň Orada utdugyny çap etdi. Abaşanyň Türkmenistanyň ilçisi Matthew Klimow hem Orada bayramy münasebetli Türkmenistanlary sosial media arkaly utdudy. Bu aralykda Türkmenistanyň mesjitlerine 2. maýda ýerden okulan bayram namazyna baran adamlardan koronawirusa garşy sanjym kepilnamasy talap edildi.
Şuun 2 mayda meçitlerde ýerden sagat 6:50-de bayram namazy okuldy. Balkan vilayetiniň Balkanabatdaky baş meçidinde koronawirusa garşy sancym kepilnamasy bolmadyk adamlary meçide goý bermediler. Şeýle-de 18 ýaşdan kiçi raýatlar hem meçide goý berilmedi. San epidemistansiýanyň işgärleri, polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrligi meçidin öňünde nobatda boldy. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan vilayatynyň habar berdi. Sizi insan perwerligiň we hoşnuýetliligiň belent ýörelgelerini özüne jemleýän mukaddes Oraza bayramy bilen tüý sürekden gutlaýarnyp Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Prezident Berdimuhammedowyň türkmen halkyny ýeren gutlawyny sitirledi. Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň elçisi Matthew Klimov sosial media arkaly çap eden gutlaw videosynyň dowamyny türkmen diline gutlaw sözlerini beýan etdi. Oraza barminet mübarek bolsun. Diýip ABŞ elçisi türkmen diline ýagşy arzuwlaryny beýan etdi. And while the global pandemic has made gathering difficult over the past 2 years, Soňky 2 ýylda global pandemiýa ýygnanyşmagy kynlaşdyran hem bolsa, bu ýyl has çuňur baglanşyklary döredýän ýüzbeýüz duşuklaryň geçirilmeginden hoşal boldyk. this year we were allowed to gather in person, which gives us a deeper sense of connection. Diýip ABŞ-nyň Aşgabatdaky elçisi sosial media gutlawyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurduň dürli sebitlerine pandemiýa düzgünleriniň raýatlaryň bayram ibadatlaryny çäklendirendigini habar berýärler. Ýurduň Günbatar vilayatynyň meçitlerde bayram namazyna barýan adamlardan koronawirusa garşy sancym kepilnamasy talap edildi. Dinarlaryň sancym kabul edenlikleri barada kepilnamalary meçitleriň öňünden nobat borcuny ýerine ýetirýän medisini işgärleri we kanun goraýjy gurluklar tarapyndan barlanyldy. Meçitlerdäki sancym talabynyň ýurt raýatlaryna öňünden habar berilendigi ýa-da däldigi barada maglumat ýok. Ýöne Türkmen hökümeti pandemiýa döwründe ýapylan meçitleri martyň ahyryna gaýtadan açyp arasaçylyk epidemiolog şertleriň berk berjay edilmegi şerti bilen meçitlerde köpçülik bolup namaza durulmagyna mümkinçilik beriljekdigini ma'lum edipdi. Ýöne şonu talap edilýän şertleriň takyk detallary ma'lum edilmedi. Şol bir wagtda meçitlerde maska talabynyň saklanyp galýanlygyny utaldy. Balkanyna bayram namazyna baryp sancym kepilnamalarynyň ýokdugy sebäpli meçitlere kabul edilmedik adamlar bu talapdan özleriniň nägile bolanyny aýdýarlar. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistan koronawirusa garşy vaksinany 18 ýaşdan ýokary raýatlar üçin hökmany talap hökmüne uglan eden az sany ýurtlaryň biri bolmagyny galýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary 18 ýaşdan kiçi raýatlaryň hemde vaksina kepilnamasyna eýe bolmadyk raýatlaryň meçitlere kabul edilmänliklerini ýene bir gezek notaýarlar. Balkanabatyň baş meçidi bilen bir hatarda vilayatyň Türkmenmaşy Hadar şäherlerini we Bereket etrabyny hem meçitlerde raýatlardan sancym kepilnamasy talap edildi. Bu talapdan nägile bolan ýerli ýaşaýjylar bankomatlaryň we dukanlaryň öňüne emele gelýän nobatlarda hemde köpçülik transport serişdelerine pandemiýa düzgünleriniň berjay edilmeýändigine salyglanyp meçitlerde sancym kepilnamasynyň talap edilmegine lapkeşlik beýan edýärler.